salamlaşar. Menin adım Murat Gurbanov. Türkmenistan Demokratik Cemiyeti tarafından 14 fevralda online konferensiya arkalı meni 2022 yılın 10 martında Türkmenistan'a geçirilecek sayılarda prezidentliğe dağlaşan hükmüne sayladılar. Menin çıkışımı ilkinci edek görenler için özüm hatta azıcık görün vermek isteyen. Menin Türkmen maşgalanma, 4 tane acayip çağlanma, Türkmenistan'la kuruluşçu hüneri iyi olup, yaş spesialist hükmünde Türkmenistan'ın bir neçe stratejik obyektlerini tavşırıp işe girdim. Sonra öz baştak işlemek için öz husus kerhanalarımı dürüttüm. Fransa'da okuvçulara kuruluşçu hünerini öğrettim. Durmuşta bir hüvetim var. Yaşından beri sport bilen meşgullanyan, bu da söveş sunugutunu öğrenyen. Menin siyasi ve rayetlik kımmatlıklarım Türkmenistan'ın hükümeti tarafından ençeme yıllap kurulanıp berkidilen vahşi diktaturu bilen gavat gelmediği sebeple men 2005 yılda maşgalan bilen Fransa göçmeli oldum. Türkmenistan'la diktatör rejiminin siyasatları bilen ıralaşmayandığımı açan beyan ettim. Avrupa'da köp yıllap yaşadım. Gollandiya'nın biznes mektebini tuturdum. O mektepte dolandırış ilimlerini ve stratejik taktika bilimlerini öğrendim. Fransa'nın Toulouse şehrine yerleşen Miray Üniversitesi'nde okap Fransız dilinin muallimi diplomunu aldım. Avrupa'da, Amerika'da ve Asya yurtlarına öz husus kerhanalarımı açıp işlemek bana mesir boldu. Men Türkmen, İngiliz, Fransız, Rus dillerine gürleyen ve en esası Türkmen ene dilimizi govaryan. Dürlü yurtlarda işlen son, şol yurtların hükümetlerinin, öz rayetlerinin avadançılığına nehil ümit berýänlerini gördüm. Halkımızın bolup duran ağır günleri menin durmuşumda möhüm karara gelmeye mecbur etti. Men doğduk mekanım Türkmenistan'ın erkinliği ve karıştırılığı için siyasi uğraş yolunu sayladım. Halkımızın güçlü demokratik cemiyetini kurup bileceklerine doğru inanıyorum. 10 yılların devamında biz münasip yaşap bilmedik. Sağlık ve uzak ömür gidici bilimler almak, hükümetten iş ve durmuş kömeklerini almak mümkünçiliklerimizden mahrum olduk. Dünyanın erkin yurtlarının, halkların hukukları ve yaşayış şartları yani Türkmen halkımızın hukukları ve yaşayış şartları yok. Emma bizim halkımızın beylik hakları yani ulu bir tapavulu yok. Bizim şoları yani adam. Bunu yurttan çıkmanın başlanan Avrupa, Amerika ve beylik yurtlarda öğelerini tanıdıp ulu üstünlükler kazanan yaşamız suud ediyor. Bu benim adatı bir adam hükmünde, adam hukuklarının, demokratik kımmatlıklarının en ileri tutulayan yurdunda yaşamak mümkünçülük dönümde en önde barcı bilimleri almağa, hüner endiklerimi yokorlandırıp, ulu üstünlükleri kazanıp durmuşta köp zatları yetip bilenim suud ediyor. Daşarı yurtta yaşayan dostlarım ve yoldaşlarım hem şol yani şu yolla gidip öz durmuşunu kovuluşturup ulu üstünlükleri kazanırlar. Şunun için hem doğduk mekanım Türkmenistan halkımın erkin olup azat ve bahtı yaşap bileceklerine göz getirdim. Elbette biz özgürlüğü hükman yeter ve bilelikte ağır bir olup güçlü, hakiki demokratik öten devletinin kururuz. Değerli Türkmenistan devletinde her bir rayetin bahtlı ve üstünlüklü durmuş olur. Her bir adamın haklarını ve adatlarını hükümedem, meclisem, kadiyet sistemi atam, adat medya metbuatam, demokratik institutlarım, cemiyetimizden korap durur. Yuhudumu da kaydıp diktatura ve avtoritar rejimi gelmez. 2020 yılın 20. ayında Demokratik Vatan Türkmenistan adlı halk hareketini dürüttük. Bundan başka da 2020 yılın sentyabr ayında dürüdülen siyasi urmamız resmi taydan Fransa'da hasap alındı. Köp taraftar tapının, bilelikte demokratiyanın ve erkin dünyanın esas kımmatlıklarına esaslanyan DVT halk hareketinin siyasi maksatnamalarını tayarladık. 2 yıldan az vaktin içinde köp üstünlükler kazandık. Dünyanın bir neçe yurtlarından köp hareketler geçirdik. Köp aktivistlerin canlarını rejimden halas ettik. Kaçıvatalga Alman'a kömek verdik. Halkının çekken gürgüleri, hakta havaları yetirip dünyadaki köp avraylık halkara siyasi ve adam hukuklarını koruyan kurumlarının üntünü Türkmenistan'a çekip bildi. Bütün Dünya Sağlık Kurumasının, Birleşen Milletler Kurumasının,
Yevropa'nın genişinin hukukçuluk kurumasının binalarının önüne protestler geçirdik. Amerika'nın Birleşen Ştatlarının senatına, Yevropa'nın parlamentine ve köp yurtların hükümetlerine onlarca yüzlenme hatlarımızı iyi verdik. Häzirki wagtda bolsa, eýýän dünýäde bizim goldawçylarymyz we bizim bilen hyzmatdaşlyk gurulmalar tapyldy. Türkmenistanyň içinde de bizi golýan adamlar tapyldy. Köp kardeşlerimize internet girip bilir ýaly kömek verdik. Adamlara bolup geçen siyasi täzirlikleri, jemgyýet bilimleri berdik. Türkmenistanda öýleriniň hak hukuklaryny goramak ýollaryny düşündirdik. Ýurduň içindäki çeşmelerden iň täze maglumatlary alýarys. Hukuk goraýyş edaralardan, bilim ulgamynda işleýän ýolbaşçylardan, dürlük hökümet işgärlerinden, hatta Türkmenistanyň hökümetinden hem maglumatlary alyp adamlar bilen gepleşýär. Hormatly vatandaşlar, men size bir wajyp zat aýdasym gelýär. Türkmenistanyň üýtgeşmeleri diňe biz islemeýär. Diňe hukuklary bozulan, garyplykda ýaşaýan ýönöke adamlar islemeýärler. Hatta Berdimuhammedowyň iştaş kardeşlerim üýtgeşmeleri isleýärler. Diýmek, tutuş halkymyz diýen ýaly üýtgeşmeleri isleýärler. Hökümetdäki işleýän adamlarym bizim halkymyz ýaly Berdimuhammedowlardan ve onun garnaşlarından bizar boldular. Şonuň üçin Türkmenistany basyp alan diktator Gurbanguly Berdimuhammedow ve onun dogan garnaşlary bütün halkymyň tarapyndan ýigrenilýär. Şeýlelik bilen bizim hemmämiziň Türkmenistanyňky urnaşan zulmlugy demokratiýa çalışmak üçin köp mümkinçiliklerimiz bar. Türkmenistanyň ilatynyň hemmesi diýen ýaly bizim tarapymyzda. Elbetde hemmämiz bile agzybir bolup öwreşiklere ýeter. Bilelikde güýçlü we ösen Türkmenistan döwletini kurarys. Bizim kuran döwletimiz iň möhüm bolan adamzat gymmatlyklaryny, söz we hereket azatlyklaryny gorar ve kanunyň hökmürawanlygy bolar. Haçanla deňligiň, doganyň we azatlygyň bolan ýerine güýçlü döwletem bolar diýip men inanýan. Iqtisadiýat, maliýe we hukuk ilmleri boýunça hünärmetler bilen adam hukuklaryny goraýjylar we dürli ýurtlardaky siýasatçylar bilen biz diňleşen maslahatlaşdyk. Biz öz halkymyza we bizi golýan hyzmatdaşlarymyza daýanyp ýurtda demokratik özgertmeleri tutan ýerli we hünärli amala aşyrmaga taýýarlar. Biz Türkmenistany östürmek üçin syýasy binalarnyň toplumyny taýýarladyk. Siyasi platformasynyň esasy ýörelgeleri barda size habar vermek üçin saýlaw kampaniýasyny ulanarys. Halkymyza haýsy syýasy, ykdysady we jemgyýetçilik özgertmelerini berjekdigimizi aýdarys. Türkmenistanyň demokratik opozisiýasyna gollaw berin. Meni siziň birleşen opozisiýanyň adyndan dalaşýaryňyzy gollam. Maksatlarymyza iýdigiderli, üstünlükli we gysga ýagdaýda etmäne taýýarlarys. Hormatly vatandaşlar, özleşikleriň we çalışmalarnyň wagty geldi. Türkmenistan diňime sag bolun.